Alýo. Dünýäm, ömrüm, gara dagym. Wah, söýgülim. Hökman, hökman ýetişdirerin. Maşynlary ýuwup bolaýyn, hökman barýan ýanyňa. Bor, söýgülim. Goýdum. Sag bol. Kaka. How. Şu iki sebedi alaýyn-da. Näme etjek olary? Äý, özleri gelip satyn alýan ekenler. Şoňa berip goýberjek, biraz pul gerek boldy. Wah, senem-aý. Alaýynmy? Bolýar, al. Hä, jaň edeýin. Öýe gelip alyp gidýärler diýdi. Şuny alaýyn-da. Näçe wagtda gelersiňiz? On bäş gün. Bolýar, köçä çykaryp goýýan. Bolýar, bolýar. Ha, onda gitdim men. Geleňokmy? Haçan geljek? Men sen garaşyp otyryn, ýa bilýäňmi sagady, men şu günki gün garaşmadym saňa. Bah, bagyşla, bagyşla. Bu gün söýgüliler gününi gutlaýan, men sana telefonam aldym. Sag bol, Taňry ýalkasyn, ýör gideli şu taýda. Näme boldy? Ýok, hiç zat, ýör. Gideli. Gideli, gideli. Ýör gideli. Hawa, üstü başyma da bakma. Mähriban dostlar, elbetde zenan maşgala seni söýse, gyz maşgala seni söýse, egin-eşigiňe ýa bolmasa käriňe üns bermeýär. Muňa söýgi diýilýär.